Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 4-nji oktýabr 2021 ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanly ildeşler. Birazjyk ukuly görünýändir. Bagyşlarsyň sebäbi gije ýatmadym. Şu täze çykan bir topar kompromat nemesi bar. 3 terabaytlyk nemesini ugradypdyrlar adamlar. Pandora Leaks diýe. Öň WikiLeaks diýip çykdy. Ondan öň Panama Gate diýip çykdy. Ähli ýurt ýolbaşçylaryň kompromat şolara da. Şolar dörjüläp oturanda daňdan maňa wideo gelýär. Men heýran galdym o barada adamlar ýene goşjak bolup her zat edip otyrlar da birleşjek bolup. Birleşip bolmaýan zada birleşdirjek bolýar. Näme üçin men aýdýan bu zatlary birleşdirjek bolup adamlar birleşdirip bolmaýar. Sebäbi olaryň arasynda ýok diýende 3 sany adam Türkmenistana işli. Ýok diýende muň bir, bir biri barada öz nemesi egindeşi Allamyrat Rahymow çykyp aýtdy Akbel Sapar barada agent oň literny delasy bar diýip. Muny YouTube'da hemme ýerde eşitildi. Türkmenistan, e, bütün daşa ýurtdaky Türkmenistanlylara. Şonda da ýüzi padoşlap çykyp otyr. Indi siz özüňiz sorag beriň. Şo taýda açyk açyna aýdan adam nädip birleşsin şo taýa bar. Ýok diýen. Biri bar. Biri çykyýa indi men düşünmän galdym. Men barada men özüm heýran galdym. Men bu, bu zatlar barada birleşmek barada öz nemämi aýtdym, mneniýamy aýtdym. Bu zady wopros zakryt etdimmi ha diýip oýladym da. Sebäbi ýatdanam çykdy. Ýöne passiwistler da bu passiwist aktiwist diýip aýdyp bolanak. Ahmet diýip Çykdy Kakymyrat Hydyrow barada göni çykdy-da Kakymyrat Hydyrow barada gürläp başlady we. Meň teklibim bar diýdi da. Teklibim bar diýdi, predloženiýam bar diýdi. Hem sorasym, soragym, soragym bar diýdi. Soňky bir ýylyň içinde sen näme etdiň diýip başlady maňa. Ozal teklibim bar diýdi. Angliýada ilçihana ýokmy diýdi. Sen diýdi partizan hereketine çagyrýaň. O taýda posollary ýenjiň, öýdüň beýdiň diýip aýdýaň diýdi. Angliýada ýokmy diýe şo zat ilçihana. Ilçihanaň şo taýda sen pomidor bilen ýumurtga ýapyp özüň görkez diýdi da mysalyny. Indi diňle Ahmet janam diýip aýdyp biljek da saňa. Ahmet diňle. Men herekete başlanda sen Antalýada resepşnda durup orslaryň sabunsyz syrtyna girýediň puluna işlejek bolup. Sen herekete haçan başladyň? Sebäbi sen herekete başladyň sebäbi krizis bolan wagtynda. Lokdaun bolan wagtynda. Sen şonda başladyň. Sebäbi ýaşamaga günlügiň geçen artdy sen. Dogry dälmi? Dogry. Indi aýdýaň Ilçihana Angliýada barmy? Men aýdýan bar. Näme üçin sen mysal aýdýaň özüň görkezmeň? Ä näme üçin men görkezmeli? Men nä günüm geçenakmy? Meň pasportym ýokmy? Sende pasportyň möhleti geçdi. Özüň aýdyp ýördüň-ä. Sen günüň aýlap bilmän ýördüň-ä. Biziň gyzlardan adminler pul dileniklenip. Amerika çenli jaň. Sen dämi aýlyga oturjakdyň? Men senden göni soradym şo wagtda. Näme aýlyga oturmak üçin sen näme edip bileň diýdim. Sen pytdy-pytdy diýip oturdyň. Şondan soň bir ýyl geçdi. Sen hiç zat etmediň-ä. Sen hiç zat etmediň. Ondan başga men saňa bir zat aýdýan ýene bir zat. Biz dört bolup oturanda iki sany gyz hem men, sen eşitdim, men bir öz dostum barada gürrüň etdim. O taýda söhbetleşik geçdi. Sebäbi bir gyz o taýda o oglan barada bilýärdi. Men o barada soralyp başladym da. Sen şo wagtda injiklap soradyň hemme zat. Bir aý, e, bir hepdeden soň Türkmenistanyň içinden ma informasiýa gelýär. Şo döwürde DWT-niň döwründe. Ma informasiýa gelýär, organ işgärleri şo oglan barada interesowаться edip başlady diýip. Olaryň habary ýok biz sen bilen gepleşip. Men gyzlary ýygnadym da kimden informasiýa çykýar diýdim. Şonda olar aýtdy, on sen sorap otyrdyň anjyklap diýdi. Men o gyzlardan şübhelenemak. Men o gyzlardan şübhelen, sebäbi olar samodostatочный. Olaryň gyşyk nemeleri ýok. Biraz zawisim zatlary ýok seňki ýaly. Ondan soň sen üns beren bolsaň, biz maly admin döretdik. Kiçjik san adamlar. Sebäbi informasiýa uteçka çykmasyn diýip. Bu barada seň ak pamyňam bilýär, saňa tekst ýazyp beren. Sebäbi olam men şo wagtynda aýtdym, seni kowmaly diýip da. Sebäbi senden informasiýa çykan. Şonda ol aýtdy, ony ulanmaly diýdi da. Ulanan wagtym gelipdir ene, ulanyp otyr seni häzir. Ondan soň sen gitdiň Baha Kipriň ýanyna. O taýdan bir topar zatlary sorap, ondan injiklap, azar berme. Günde 5 gezek jaň edipsiň. Bahaň maňa özi aýtdy. O ýatasym gelýär Kakymyrat aga. O maňa jaň edip otyr, jaň edip otyr, goýanak diýdi. Şu informasiýa aljak. Ondan soň başgalara geçeň. Indi men sen bilen bir ýere oturyp bilermi, oturyp bilmenmi? Sen maňa bir zat aýt. Nädip men sen bilen birleşeýin? Ha? Aýt maňa, Ahmet Rahmanow. Sen bilen birleşip bolýarmy? Sen bilen birleşdiň agzyndan çykan zat eýýäm Türkmenistanda eşidilýär. Ýa bolmasa aňyrky nemeden ýazyjy diýip oturan adamlardan eşidiler. Şoň üçin siz bilen wara hiç kim oturasy gelena. Hiç kim gürleşesi gelena. O ak pamyga diýdiň sen ak pamyga diýdiň. Gara uşakly. Indi krolik diýseň bolýar oňa. Ak pamyk diýseň bolýar. Sebäbi özüni gorap bilmese, başga adamlar gürjüleri neme etse, ulanyp dursa, şo diýip aýtmaly bolýar da. Ulanyp bilmese. Men aýtjak zadym. On упрекнули, он приехал в Турцию, на митинг пошел. Где митинг? Он убегал, показал спринтерский забег, чемпионом показал. После этого организовали защиту него, goramak bir topar neme. Zoom-dalar, где многие лицемеры, которые мне говорили, я сам пошел лично, потому что народ меня бы не так понял, diýip, aýdan zatlar, там сидели и говорили, я бы, если был на его месте, не пошел бы в защиту него. Как с вами дело иметь? Nädip iş edip bolýar siz bilen? Потому что siz oturan ýeriňde лицемера. O zaman biz DWT-den çykdyk. DWT-den çykandan näçe wagt boldy? Şondan soň bir DWT bir zatla gönendimi, gönendimi? Gur informasionny şum. Bir kakoý-to dostignut etdimi? A men saňa aýdyp otyryn, biz bar wagtynda DWT-de wagtynda biziň garşymyzda iki sany Telegram çat guruldy. Futlýara Dutara, neme, e, Weçerniý Aşgabat. Biz çykansoň şo zatlar ýapyldy. Biz bar wagtynda günde DWT-niň içinde Li diýip çyky girýärdi MHM güjükleri, agentleri. Действующий. Olary bara wyçisläp edip kowup otyrdy. Häzir siz olara daş ne interesny, sebäbi içiňizden уже siziň aýdyp bilemak, ýöne sizden informasiýa gidip otyr awtaý. Polny rost. Şoň üçin men aýratyn çykdym. Sizde barar ýaly siziň ýanyňyzda ideýaňyz ýok-a siziň. Siz barmaly biri bilen goşuşmaly, ony Goşulyşyp şoň ideýany neme edip ony bara ýamallamaly. Başga zat sizden çykana. Aýdyň soňky wagta çenli. Ine öňki ýyl DWT bar wagtynda DWT neme Amerikada miting boldy dogrymy dogry näçe adam boldy. Şu ýyl 6 sany adam boldy. 6 sany adam boldy. Onam bara Narjanyň maşgalasy Nurjan gelipdir öz ýegenine. Narjanyň maşgalasy diýende näme üçin Narjanyň gyzyna keýs gerek? Leýla. A sen saňa pursat Ahmet, sen şu ýerden bar, men Narjan saňa kömek edýin, pul diläber, şo da şo berýär saňa. Keýsin üçin. Sen iti süňk bermeli bolsa biri sen-ä, Ahmet. Onsoň Ahmet çykyp duran wagtynda seredip otyryn adamlaryň ýüzlerini. Ak pamyk kompýuterde ýazylan bolýar, özi men günäkär däl ýaly. Bilip otyrsa kimden gelip otyr bu zatlar. O taýda satgyn, hakyky satgyn agent diýip oturana şeýdip otyr. Ýüzi padoş. I bärde sen ýaly Ahmet Alfons otyr begenip gözi gözi gülüp Alfons neme Serdar Hojanepesow. Serdar sen 3 ýylyň dowamynda 2 ýyl lockdown döwründe Karantin döwründe. Sen dämi dawayçe Eýranyň üstünden gideli. Dawayçe Wolgaň üstüne gämi alyp Türkmenistana baraly Kaspi deňizine. Indi ýol açylan wagtynda Türkmenistan siz baryp Türkmenistan ýüregiňizde uruşjak ýer adamlar siz bara bosgunlyk soraýaňyza. Nähili düşünip bolýar? Sizi arky Dursultan biçäräni alyp gideli ýapýaly. Sizi gorkunjyňyzdan jaýlaryňyzy zabarikowasiýa edip çykaňza käbirleri telefonlaryny çalyşjak bolýar. Men oň ýüzlerini deý aýtjak däl. Ýöne şo taýda men bir zat begenen zadym, Musa şeýtdi-de oturyberdi-de. Şu ýamanlap oturan wagtynda. Ynsap diýen zat bar eken, Hudaýa ynanýan adam birazjyk ynsaply eken-de, destvitno. Adalat diýen zat. Galanlar şeýdip otyr neme edip. Aýna, saňa indi degişli. Sen dämi o Myrat Gurban barada maňa jaň edip her hili zat aýtdyň. O barada internetde Aýlanyp otyr. Seň şatlyk telefonyň bozanda bu zatlar çykardy. Ä men saňa aýtdym-ä, men hiç çada gatnaşamak hiç zada hemme ýerden çykdym diýip. Sen dämi dawaý maňa bir zatlar açaýly diýip. Häzir indi seň aýdýan zatlaryň hemmesi razy goşulyşdy. Sen nä bäşinji nokadyň ösdümi? Iki oturgyçda oturar ýaly. Men heýran galyp otyryn. Siz bilen bar-a, siziň bir hereketiňiz bar. Şu ak pamygyň hereketi bar-a. Bir gürläp oturan zady, bir ýeri gülläp oturan zady baryp şony döwmek. Başga talanty ýok. Hakyky talanty ýok. Hem informasiony şum etmek. Informasiony şum etmek. Onsoňam men ýolum aýry. Men partizan hereket diýende men saňa Ahmet ýüzlenem ha. Öz günüňiz özüňiz dolandyryňyz. Siziň iň kak minimum bara siziň şansyňyz bar biriniň götüni ýuwma. A Türkmenistanda o şansam ýok. Şoň üçin ana poýezdlar talap otyr Türkmenistanyň üstünden geçenler. Sebäbi halk açlykda. Halk horlukda. Şoň üçin partizan hereketi başlandy. Men aýtdymmy, aýtmadymmy o başly. O zakon prirody. Nahar iýjek bolsaň, Çörek iýjek bolsaň, ölmejek bolsaň şo zatlary etmeli. Ýöne senden şu zatlar men 3 hepdeden bäri gaýtalap otyryn. 3 hepde däl-de 2 hepde bardyr. Halk goşuny ýygnaýyn diýen. Şu ýerde sen baryp Kakymyrat aga ine saňa men golum diýip ugradyp bileň-a. Gur siziň araňyzdan, siziň araňyzdan bir, bir, bir adam aýtdy. Men golum bar, haçan gerek, gerek bolsa ugradaýyn diýip. E sen şony ugradyp bileň-a. Sebäbi sen pursatçy. Pursatçy. Opportunist orusçasy. Prosta sen oturyp neme etmeli? Adamlar, men bu zatlary näme üçin aýdýan? Gürji itleri bar-a, köçede gezen wagtynda sen üns bermeseň, dişläp alýarlar. Eger bir gezek heýt diýseň bar-a, indiki gezek aw-aw diýip durýar. Ýöne dişlemäge ýüregi bolmaýar. Şo zatlary aýdyp otyryn men bu zatlary. Men häli köp zat aýdamak Ahmet barada. Bar-a, seň syrtyňy bar-a ýalaňaç edip bilerin men häzir. Gepletse. Adamlar, bu zatlar ýaly bara gürrüň köp bolarys. Kaspi deňizde, derýada suw köp. Beýle pursatçylarda gep köp. Ýöne siz açlykda Türkmenistanyň içinde. Siz hereket etmeli. Siz hereket etseňiz, bärden men goldaw edýän da şo, halk goşuny bilen. Men goldaw edýän. Onsoňam soňunda Ahmet Şöyle sen prezidentiň semýasyna ýumurtga atdyrjak bolsaň, maňa adresini ugrat. Hem öz sany bärdeki Angliýadaky ýumurtgalar bolmaýar. Oňa şöyle bir neme daýaw ýumurtga gerek. Öz sany iki ýumurtgaňy ugrat, men perçatka geýip zyňaryn şolara. Sag boluň adamlar, indiki duşumyza çenli.